Yine bir munkaratike mulutxanede ba. O näme? Heli erken kaçışmakdır. Efeşikler arada perde yok, zat yok. Akın afil oğuyup bir. İneleke moda şu bir uluqan bir celese mulutxani. Bir de, iki de, üç de umum Türkmen sarada umumi suratında, şu suratında efeşikarslarda tutuldu. Ve qiyinandak da Hazreti Rahman ahun tegnahun taqdir tananın öl medresesinin üstünden şuna meňdeş filmler belki mundan da baraqym bedrak celeseden filmleri efeşikar baraqym paylanttı. Kökatı ineleke moda baqun ağam moda ineleke moda hawla heleň ahny girip barya. İneleke anrak baranda görersin. Şol evde bir taqdirlen oğlanlar ötüyi ki Türkmen sarada men dip duran adamdan şah başak heleyle bilen maraqym qarşı tuylar musulman dogan. Aya şeyde bir zat Qur'an'ı terten ve de bar Qur'an oqi. Allah Teala näme diýär? Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ayet ey Resul Hudaş imanlı adamlara yaghuddu min absarihim namahrem görellerine gözlerini tawakkallar. Bular nälekin gözünde şekkalak afaşka gödäwati. Ve qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna ey Resul Huda denanalara da ayet başına mehrem görellerine gözlerini tawakkallar. İneleke bu da ceredani afaşkar şah başak ona da filmler daliyettu olawlen akdaltu olawlen turuptu ayet şu cerede doğruca Kur'an tertem musulman dogan. Kur'an 53. ayet 53. ayet sureye Ahzab'da oqi ve izâ se'altumuhunne metâ'i peygamberin yaralları peygamberin helelerini birda soracak bolsaňyz fes'aluhunne min vara'i hijab perdeňinden soran perde nerede hani ham perde afaşkar heleleke qaçyp şu suratında şeyde afaşkar gezmeklik ustad muhterem Hazreti Rahman ahun tegnahun taqdir taala aya şiş haram dem hadise geliyor tenki inem hadise dayanýardın Abdullah ibn Mektum bir kör sahaba anırdan gelýär Hazreti Ummul Mu'minin Hazreti Hafsa bilen Hazreti Meymuna galiben iki tane Peygamber Hudaýyň mübarek denanlarından yanına duralamıştıkla anırdan kör adam gelýär Peygamber Hudaýyň näme diýdi ihtijaba minhu hicab edin ondan yani şu erkek ödep durma ya Resulullah bular kör diýdiler diýe afa amyawani entuma siz de kör mü diýdi ýokdy ki Peygamber Hudaýyň bir zenana ejazet bermepdir körü ödep durmaklyga bu jeretan gördü afa şükür şeýle hemmeş birbirine karşı şaktaşak oturmaly, gülüşmeli, mezah etmeli, suruda etýän falan etýän tegnahun ustady muhterem tegnahun taqdir taala senin şu tutýan jeretan ve sen şu murabbet rivas sürben jeretan ustady muhterem set Kur'an'a tert ve Hanefi mezhebine tert. Bir wagt diýmesler de men Kur'an'dan istidlal şahsy demek Hanefi mezhepde Reddul Muhtar'da gelýär ve tumna'ul mar'atu şabbe jawan denana ol bir denane ki erkek adam şonu görende yürek vesvese boljak bolsa şonu gaýtarylmaly nämeden min kesfil wajhi beyne rijal erkek adamyň arasynda ýüzüni açmaklykdan denanany gaýtarmaly emma gaýtarmaly ýerde ina wada taqdirin we filmini getirse da wedeneleke wada ustady muhterem şeýle bir da şeýle nerede bar mun gapdylan saz musiqini wada şu saz musiqi bilen sizin etdiňiz şonu pul seçmekdir kitap näme diýär bir Hanefi mezhep bolýar diýýärler we tumna'ul mar'atu şabbe yaş denanalary gaýtarmaly min kesfil wajhi beyne rijalin erkek adamlaryň arasynda ýüzüni açmaklykdan ýüz açmadan güýçli bu gelip siziňizden pul necipdi suratynda ustady muhterem aya şeýle bir jeleselerden millete sogap tantama bolmaklyk sogap diýip aýtmaklyk sogap diýip rahnama etmeklik aya şu dindaryga garşy sowuk bermeklikmi jamaany ýa bidine garşy sowuk bermeklikmi otan siz aýtýarsyňyz tamana siz ihtilafyňyzda de bir defa aşkar görüp dur kede şeriata ters saatlar baraqyn jamada ziyaret dursun inelekem 31-nji ayeti barda göde Sure-i Nur'dan bardan göde ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن Allah'ın aydanı denanalaryň ayaklarına Peygamber Hudaýyň wagtynda düğmecikler barmışdyr ýörýände şıngır edip teteşliýänmişdik erkek adamlar en şu tak kawuşda bir erkek adam bir bilet nämeden tehlik bolýany aňyda şo birden tak kawuşan gaýtdyn erkek adamdan galplygyma ritmi bolýar hot biziň elimize ýakynat ýar o Hudaý Taala goýupdy bir näme diýdi şo zamanda denanalaryň ayaklaryndan düğmecik barmışdyk Allah tebarek ve taala nehyedipdir şu denanalary wala yadribna bi arjulihinna ayaklarını yere vurmasynda şun sesini düğmeleň sesini erkek adamny eşitdirmekligi şeriat taýdan günah diýip goýupdyrlar wagty işke şu düğmeň sesini eşitdirmeklik baş erkekler adamlara günah bolýan bolsa ustady muhterem Hazreti Rahman tegnahun taqdir taana şu siziň tutup beren jeleteňiz
Jere tereňiz. O şu doğratında namaz berip duran adyňyz musulman dogan bir nirde sogap bolar. O şu dümen tetneşdirmekde haram bolýan bolsa, bu aýdyma başlamyň, sady başlamyň, bu for musigiýte aýra, o haram ekde ortak getirip de bundan bereket hantma bolmak aýra, bu for israf tebzir aýra. Şu doğratında efaşkar helele bilen gaçyp da şu doğratında oturup da barahim mulutxan etýän nimeklik ayaşı şeriatyň niretinde şun jaýgaty bar. Haýyş etýän ýani şu wagtda ba bolýan bolsa, bir de aýdyp beriň, biziň gören adamyz Hanefi mezhepden şeýle. Marhul Kur'an'da bir okuyacak adam okuyutun. 9. cildinde 514. sepetinde şu tercüme-i Farsiyetinde Allame Cessat rahmetullahi aleyh 700 illamın navaliyatından kitap Hanefi mezhebin kitapları yudnine aleyhinne min celabibihin 59. ayet Ahkamul Kur'an kitabının adı 59. ayet Yankı Sure-i Ahzab'ın mahtetini görürsen şu taada da şu yankı gurrun getiriptir ki vakti zinanın ayağın tesini eşittirmeklik şeriat icazet vermeptir. Ne yapalım şeriat icazet verir? Zinanı camada yudun kokut gelmektedir.